Astana haýdaryportunda Istanbul ugru bilen gelýän türkmen raýatları köp çylaklyň soragy çekilýär. Howpsuzlyk hyzarlary özölden Türkiýe wizatyny bolanlaryp ýa-da gelseliksiz geçirip beýlik ýolguçlaryň fiatga arrestleri bilen gydyklanýarlar. Bu wada goluydy Türkiýeden dolunan migrant azatlyga gurrun berdi. Aeroportda Türkiyeden gelen Türkmen yolovçularını COVID testi tavşırlanan son iki toparı bölüyerlere. Yani bir topar bu, ünündün Türk vizasını alanlar. Beyliki topar hem ya departatsiya edilenler ya da uzak vaktan son vatanına dolanlar. Deyip bu yağdaylara sayat bulan sökbettesimiz gurrun verdi. Ol mahama isgarlarlarlarının uçar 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 saklap, uçar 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 Vizası bolonlar günü geçirilyar. Meni aeroportta 6 saat sakladılar. Soron özü bir saat töre devam etdi. Olar Milli Hopsızlık Ministerliği ilki türkede nemi işlendiğim bilen gızıklandılar. Mülayimlik bilen gürlöşmeye çalıştalar da mağlumat almakçı bolyandıkları aydındı. Sonra siyasi karayışlarımı, aktivistleri tanap tanımayandığımı sorudular. Men elbette yalan sözlap, apozisyon karayışlar bilen gızıklanmayandığımı aittim. дип 20 яшларында кысык бөтөшмиз ныктады. Бейли Крейстер менен Стамбулдан келген жолугчулар хем азаттыгы сулор ялы ягдайлары менен юзбе юз болондукларын тасдикладылар. Танхиди пикир чыдымлылык көрсөтмөйөн Туркменстандын коопсуздук кулдуктары, вактыл вактыл дашыр юрттордон келген раайтлары көнү аэропорттун өзүндө Tiyati, dini qarislar tebəpli mobil telefonlar nəbarlayarlar. Emma Türkiye bilen viza düzgününün ornaşdırılmagyndan soň bu tejribeler köpçülükle häsiýete eýe boldy. Geçen sentýabrda Ankara Aşgabatyň haýsy taýsynda türkmen raýatlar üçin 30 günlük viza tutýaryt düzgününi ýatyrypdy. Munyň ýygy bilen Türkiýede bir kanun bolan türkmen migrantlary haýat köp saklanyp watanyna deportasiýa edilip başlandy. Galyp berdi habarçylarymyzyň täsdikleýisi ýaly türkmen raýatlarynyň bu ýurtda kanuny täsdik alma üçin dokument taýarlamak isleriňin haýs kylynys magnitizesinde käbirler başga 3 ýurtlara çykmagy beýlikler hem Türkmenistany dolatmagy taýla avaldılar. İstanmbul’dan Türkmen hava Yoolları kampanyasının Boeing 737 uçarıvilen aşvada gen Türkmen yollovçularının adaçı 2 ikisini vize almadıklar düzyəri. Olar soru geçirleyyennçə ayrıportunoy verilməyəri. Vizası bolonların ağlavası hem görünüşündün Türkedin harit qtnagiyen torva sövddüərleri. Dip aeroportun işiyarlerinin bireri havarçıımıda sayat bolannyaqdaylarını gururun verdi. Bu ağırlıkta vizu düzününden son Türkmen rahatlarının Türk Türkiye siyahat etmek mümkinçilikleri hem hasta da kıyınlaştı. Aşkabahtaki Türk konsulluğundan viza açtırma uçun yüz tutulan vizanın görünüşüne uğra 20 tövürü ve resmi nama talep ediliyar. Şeyle de bilen bağlı çıktıcılar Karavazır'ın nırhı bilen 1000 dolları çeline yetiyar. Havarçılarımız Türkiye vizani esasan hem onun uzak mökletlerin görünüşüne xarit qatnay dan su duyarlarin onor diandigini billi yarlar. Emma, Turkmen hakimetleri viza alnandan son hem berca etmeli gosmotsi talaplari girizdilir. Uzok, yaqni 3 ay ve 1 yıl möhletvilen viza alanlar her 3 aydan Turkmenistana girish etmeli. Migratsa yoksa sonundan olara 10 yıl möhletvilen yurtdan chikmazlik baharada möhür basilcaktigini duydur yara. Bu oku maqsatli viza alan rayetlari deyishli deli. Dip bu yağdaylardan habarlı yeni bir tökbetteş mi aytdı. Yönü Türkmen rahatdir üçün Türk vizatını ya da itlendik yurdun vizatını almak diymekklik elmi damı yurttan pəkilçilikti çıkmaklığına ruhsat berilcək tegini anlatmayar. Yurdun güyce darları vaxtal vaxtal düşündürs bermezden rahatdirin yurttan çıkmağını edin ettilikli qadagini edip bilyar. Sol bir vaqtda dasar yurtordan gelen Türkmen yoğlukçuları Aeroportun özünde talab edilyen COVID testinin tüvöröğündäki alın berimden hem şikayet edyarlar. pandemiya çäklendirmeleri ýatyrylsa da Türkmenistana daşardan gelýän ýolagçylar 120 manat töläp COVID testini tapşyrmaly. Testiň negatif netijesi bolmazdan aeroportdan çykarmaýarlar. Garaz test alýanlaryň jübüsine 20 manat goýsaň, testiň netijesini bir sagada ýetirmän berýärler. Bolmasa da ençeme sagatlap garaşdyryp bilýärler. Dip ýakynda Türkiýeden dolanan söhbetdeşimiz belledi. Türkiye viza düzününün ornaşdırılmagyndan ozal Türkmenistanlaryň rahmet migrasiýasy üçin taýlap alan etaty uwrlarynyň biridi. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň soňky taýlaryna görä, ýurtda Türkmenistanyň 200 müňden aşary aýaty kanuny etatda ýaşaýar. Emma habarçylarymyz bu ýurtda bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenleriň hem has köpdigini aýdarlar.